Salam dostlar ve dogonlar. Bizden gepleşigimizden şu gedekki sany Russiýadaky ildeşimiz Mekanjanyň Mekan Muhammedowyň adynyň taýýarlanýar. Biz bugün Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň iň bir myhman söýür, iň bir bereketli owalarynyň biri bolan Bugdoýly Geňeşligine tarap ýol açýas. Bugdoýly Geňeşliginde tutuş etrapda, tutuş vilayetde sylanýan, hormatlanýan, ýer içinde Jumamurat direktor ady bilen tanalýan Ustad pedagog, hormatly mogulim Jumamurat agamyň Kümüş gelinejemeden döwletli ojagynda bugün Güç Muratçan bilen Bagtugul geliniň mehriban ferdenetleri Kakajan ödüniň doglan gününi toýlaýar. Mekanjanym ödüniň mehriban insini Kakajany bugünkü doglan bilen gutlaýar. Oňa ýeriti ýadygarlyk sowgatlary, ajaýyp ardulary ýollaýar. Bizem şu pursatda ilki bilen Kakajan jegimede gutlaýar. Ömrüň uzak bolsun Kakajan. Her bir doglan günüň, her bir günüň, her bir pursatyň şurýaly öz ýakynlaryny begendirmek bilen, gowandyrmak bilen geçdin. Güç Murat, Bagtugul siziň ferdentleriňiň bagtyny gowup ýaşamaklaryňyzy dilek edýäs. Esasanam Jumamurat mogulim, kümüş gelinje sizi gutlaýas. Döwletli ojaňyza şanly günler, toýly günler kän bolsun. Nesip bolsa bir sakatly günleriň birinde Mekanjanam toy tutsa, öz ýakynlaryny, dost ýallaryny begendirse, tutuş owa bolup, dogan garyndaşlar bolup toy toýlasak diýip dilek edýäs. Ondan hem mehriban adamlar biz Jumamurat mogulim, Jumamurat direktoriň öýüne barýas we Muhammedowlaryň şatlygyny paýlaşýas. Mekanjan, ýene bir gedek işiňde ulus sünüklaryň ýaran bolmagyny Twitter'den dilek edýäs. Bu Elem Video Studiýasy, uzakdaky ýakynym, bizden uzaklaşma. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Al Kakajan. Al Kakajan. Ya Kakajan, ne kanaýan to. Artık nehivesini kutlu olun, yaman diyecekler. O insanlar memnun insanlar. Ana. Maşinin havası böyle. Kalkacağım bunu, ya şey, ağam mekanın hoğur. Anlıyor musun? Kakajan ýaşyň uýunmadan oğlum. Uzak ýaşa, Allah sana uzak ömrü versin. Bir eneňe taňa, dädene, mamaňa hemmene peýarly. Rahatly awraýlyk bolup ýetişir. Saçakda toýalsyn, gatnaşyk bolmam boldy hemmede mına şu silap hormat goýup geri oturýarsyň Kakajany. Ýaşyň uýunmadan oğlum. Kakajan ýaşyň uýunmadan daim Taňa Allah Taala göregliň ýaşyny bersin. Hemme toýlaryna da hemmemiz şeýdip diýen oturmak meýesser etsin. Uzak ýaş oğlum. Mekanjan henem sag bol. Kakajan ýaşyň uýunmadan, görjegiň gowy bolsun. Taňa göregliň ýaşyny bersin. Boýun taçaňa memnun toýýaldyn. Janyňam sag bolsun. Kakajan ýaşyň uýunmadan oğlum. Uzak ýaşly bersin. Hemişe şunu ýarak şeýdip oturýly. Mekanjanam sag bolsun. Uzak ýaşa. Ýaşyň uýunmadan göregliň ýaşyny bersin. Sünnet toýuňa, papka toýlaryna jet oturmak hemmemize meýesser etsin. Mekan sag bolsun hem. Toýlaryna da şeýde oturýar mekanyň toýlaryna da. Kakajan doglan günüň kutlu bolsun. Göregliň ýaşyny bersin.
Devletli, avraylı oğlum ol besgeydin udayım. Ağamcanın öýünde elimdama toy dikkeleyli. Taçağı toy yazılsın. Hakatan da oğlumun mutlu olsun, uzak yaşa. Kakacanın yaşı değil mi olsun? Toy dikkeleli. Öyle elmide mi? Haçaklar toy dip yazdım. Kakacan oğlum yaşını diyeyim olun. Uzak yaşa gör oğlum yaşını versin. Mekan canini tavu. Kakacan uzak yaşa gör oğlum yaşını versin. Kakacan uzak yaşa oğlunun ulan kutlayan gör oğlum yaşını versin. O daim oğul toylanına da toylanına toyuna şeyde oturmak nesiyorsun. Kakacan uzak yaşa gör oğlum yaşını versin. Kakacan yaşını diyeyim olsun. Mekan canini tavu kop kop. Tanrı kalın. Minnettar.